Türkmenistan'ın döwlet garaşdyrlygynyň 21 ýylyny. Gadyrly ýaşlar, halkara derejesinde ikrar edilen özbaşda Türkmenistan döwleti bugün 21 ýaşaýar. Bugün biz öz milli garaşdyrlygymyzyň şanly toýuny toýlaýar. Garaşdyrlyk güni her bir türkmen, her bir Türkmenistanly üçin mukaddesdir. Çünki özbaşda döwletli bolmak millet üçin ebedi bagtyň gözbaşydyr. Bugün Birleşen Milletler Uramasının binyadynyň öňünde Türkmenistanyň döwlet paýdagy bar. Bu biziň milli özbaşdaklyk baradaky taryhy arzumyzyň hakykata öwürlenýäniň subutnamasydyr. Biz bagtly adamlar, çünki birini kolonial ýurtda däl, özbaşdak döwletde ýaşaýar. Häzirki türkmen ýaşlarynyň köpüsi de garaşdy Türkmenistan bilen gözli ýaşyt. Bugünkü ýaşlar, studentler Türkmenistanyň geljegidir, onuň bagtly ersiridir. Yine de bari ýogy 10-15 ýyldan ýurdun ykbaly size bagly bolar. Şol döwür gelenine iň möhüm mukaddeslikler unutulmaly däldir. Ine olaryň käbiri. Dünýäde garaşdyr türkmen döwletiniň bolmagy üçin asyrlaryň dowamyny türkmeniň 100 miňlerçe merdany oğul gyýlary öz janlaryny gurban etdiler. Orta asyr türkmen döwletleri synan soň kän asyra çeken feodal dagynyklyk döwrüne dowduk toprağymyzy türkmeniň milli özbaşdaklygyny daşarky duşmanlardan gorap saklamak uğrunaky gadaply söwgeçlerde wepat bolan gahrmanlaryň ýadygärligi mukaddesdir. Halkyň, adamlaryň mertebesi ýurdun, döwletiň mertebesidir. Bir karar, adalatly, hukuk döwletini diňe mertebesi bilen buýsonçly, ilimli, bilimli, paýkatly adamlar gurup bilerler. Biz arzyly döwürde ýaşaýar. Türkmenistanyň döwrewap ösmegi, öňde barjy döwletleriň hataryna goşulmagy inni diňe biriň özümizde, öz huzur gaýratymyzda, işeňirligimizde, zehinimizde bagly. Türkmenistanyň döwrewap ösmegi üçin onuň döwlet guruluşy halkara standartlaryna gawat gelmeli. Şonuň üçin ýurdun kanunlaryny, içerki we daşarky siýasatyny, sosial jemgyýetçilik durmuşyny, nämeler halkara demokratik döwlet guruluşynyň ülgüsini gawat gelýän bolsa, ol gymmatlyklary gorap saklaň we östüriň. Döwlet guruluşyny nämeler ikrar edilen halkara demokratik ülgülere laýyk gelmese, ol kemçilikleri düýetmek uğruna berk göreşiň. Çünki milli özbolşullyk döwlet guruluşyny däl, diňe halkyň däp desturuny, medeniýetini, edebini bolup biler. Türkmenleriň ençeme nesliniň gahrmançylygyndan, watançylygyndan, zehininden, kan bilen derininden dören döwleti gözüňiziň göreji ýaly aýan. Siz Oğul Hanyň, Alp Arslanyň, Göreowluň, Magtymuludan, Gaýgysyz Atabaýdan, Şaja Batyrdan we türkmeniň beýleki müňlerçe merdany oğul gyýlarynyň, akyllarlarynyň, terkerdelerinden görüldü alın. Oy olaryň beýik işleri, beýik şahsiýetleri sizi mertlige, ötüşe, ýeňişlere ruhlandyrsyň. Döwlet halkynkydyr. Ýurtda öz şahsiýet kulturyny ornaşdyrmakçy bolan islenlik ýolbaşçy diňe ýazgarylmagy munasipdir. Yaranjanglygy ýigrenin, döwlet siýasatyna konstruktiw tankydy gözden garamany öwrenin. Siýasatı öwrenmek ýaşlaryň watan öňündäki iň möhüm borçlarynyň biridir. Kim ýurdun garaşdanlaryny, ýaşlary siýasatdan uzaklaşdyrmaga çalışýan bolsa, ol kişi ýurdy baknalyga iterýändir. Türkmenistanyň döwlet garaşdyrlygyny kemişilik güçlü etjek, dowduk toprağymyzda adalatly hukuk döwletiniň gurulmagy, ýurtda adam hukuklarynyň söz we medeniýet alanlygynyň, demokratik saýlawlaryň, köp partiýaly döwlet guruluşynyň dawaranmagydyr. Bu arzuwlaryň hasyl bolmagy uğruna görüşmek her bir türkmen, her bir Türkmenistanly üçin uly bagtyr. Ýaşasyn demokratik Türkmenistan.